Halk Hadini Hojuruk Cemiyeti dürlü görünüşdäki hemde göwrümdäki plastik gaplan önümçügini ýola goýdy. Kärhanada buyurmalar esatyna süýt hemde süýt önümleri we himik serişler üçin ýetilen plastik gaplary önürliýär. Ýewropanyň öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrylan kärhanada çap edici enjamyň kömegi esatyna plastik gaplary harydyň nyşany çap edilýär. Eşewlik gelişiklerini baglaşýan daşary ýurtda hyzmatdaşlary bu Hojuruk Cemiyetiniň önümleriniň hiline ýokary baha berýärler. Hemde hyzmatdaşlaryň germeni barha giňeldiýärler. Bu kärhana ýürütip buyurmalary esasyny iň döwrüp önümleri öz müşterilerini höderläp, olar bilen özleri işçiligi ýokarlandyrmak üçin amatly şertlere döredýär. Häzirki wagtda kärhanada 50 uly işgär dähmet çekip, işleri iki çarşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işleň Halipa şäherlik esasyny alınıp barylmagy netijesinde ýaşlaryň arasynda ýokary derejeli hünärmelen ýetişip, döwrüp tehnologiýalary ustatlyk bilen durunýanlyklaryny aýratyny bellemek gerek. Ýewropanyň öňde barjy önümlendirjöriniň iň kemil hemde kuwatly enjamlar bilen enjamlaşdyrylan kärhana günlük durmuşda ulanmaga zerur bolan gapgaşlaň utuly görnüşini öňürýär. Bir aýyň dowamyna 6 million sany önümlendirilip sarp edijilere ýetirilýär. Hojuruk Cemiyetiniň ýeni bir aýratyndygy galynlygyny gaýtadan işleýän daşky urşawy ziýansyz önüm önürýänligidir. Bu kärhana işgär sanyny artdyrmagyň, kärhanada ýene-de täze döwrüp enjamlary ornaşdyrmagyň hasabyna önümçiligiň germini giňeltmegi, şerekeme eksport önümleriniň görnüşlerini köpertmegi maksadyny Ýurdumyň hemeşelik betaraplynyň şanly toýunyň toýlanjak halkara parahatçylyk we anaşmak ilne ajaýyp zähmet üstünliklerini beslemek üçin şu nurdany joşgunly zähmet çekýän Hojuruk Cemiyetiniň aglyby işgärleri döwrüp şertlerde işlemege döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadagly gahrman serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.